Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ökwal pursatlarym dürli. Azatlyk radiosynyň dünýäniň dürli ýerine ýaşaýan, okaýan we işleýän türkmen diasporasy baradaky Dünýä Türkmenleri adly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleyijiler, mehriban doganlar, siz Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy türk sürüjüleriniň Türkmenistanyňky problemalary. 46 ýaşyndaky Mustafa Sary inni uzak wagtdan bäri ýük maşyn sürýär. Ol bu edipetiniň çägine şu neçenli onlarça ýurda sapar etdi we dürli tejribeleri başdan geçirdi. Emma onuň Türkmenistana eden soňky saparynyň dowamyna ýüzbe-ýüz bolan problemasy öňkü tejribeleriň hiç birine meňzemedi. Jenap Mustafa Sary häzir türmede. Oňa 7 ýyl iş kesilenini aýdylýar. Türkmen hökümeti onuň ýagdaýy barada kelam agy söz aýtmaýar. Emma Mustafa Sarynyň ogly kakasyny diş üçün alan 2-3 gram tramadol bilen saklananlygyny we berilen bu jezanyň asla adalatly däldigini aýdýar. Mustafa Sary Türkmenistanda şeýle problemalar bilen ýygyderli ýüzbe-ýüz bolýan türk ulag sürüjüleriniň diňe biri. Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşik bolan türkiýeli sürüjüler soňky döwür olara garşy Türkmenistanda dürli çäklendirmeleriň girdilýändigini, hatda ýük eltenlerinden soň olaryň duralgarlardan daşary çykmagyna da ruhsat berilmeýändigini aýdýarlar. Olar bu ýagdaýyň sebäbine düşünmeýärler we yerli resmiýler bu çärelerin sebäbi barada olara hiç gili düşündürüş bermeýändigini aýdýarlar. Azatlyk radiosy Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň ynha bugünkü sanyny Türkiýeden Türkmenistana ýygyderli ýük taşaýan türk sürüjüleriniň duş gelýän problemalaryna göňüpdirýär. Gepleşigimiziň mehmanlary Türkmenistandan ýük alyp gelýän türk ýük ulagy sürüjüleri toparyndan Mustafa we Murat daglar. Mehman doganlar bilşýärli Azatlyk radiosy geçen hepde türk ýük ulagy sürüjüleriniň Türkmenistandaky tejribeleri barasynda ýygyderli materiallar çap etdi. Azatlyk radiosynyň Facebook sosial ulgamdaky Azatlyk radiosy adly saýpada çap edilen para almak üçin arasaçylyk kadasy öňe sürilýär diýen Murat adly türk ýük ulagy sürüjüsi, ýagny ol Murat şu wagt biziň aramyzda otur. Gepleşigimiziň mehmany söhbetdeşimiz anha şol Murat bilen geçirilen söhbetdeşlige galdyrılan tesirlerden birine Leyla Yılmaz diýen dinlejimiz şeýle tesir galdyrypdyr. Yok men ananamok Türkmenistanyna beýle erwet diýmäge hakyň ýok. Türkiýeli adamlary öz erkine goýberen makaleň Türkmenistanyny hem terrorçylar köpeler öz özüňden beýdip ýaman gürläp oturma. Türkmenistanyny beýle halamaýan bolsaň gitmenno. Biz Türkmenistanyň gatyrazy hemme zat tebigi ýagny organiki ýöne Türkmenistanyň prezidentinden bir haýyşym bar. Türkiýe durmuşa çykan türkmen raýatlary maşgalasy bilen Türkmenistana gaýdyp ýaşamak isleýärler. Bu urda bir ferman çykarsa adamymyzy Türkmenistanyň raýaty kabul etse gatygo boljak, haýyş edýän şeýle mümkinçiligi döredin. Türkmen denanlaryna öýlenenler bärde gaty köp we Türkmenistana gidip ýaşamak isleýärler, kabul etseler ýeterlik diýip öz garaýşyny ýazypdyr. Hawa hormatly radio dinleyijiler we söhbetdeşler mehmanlar ynha Azatlyk radiosynyň azatgabarny.com internet sahypasynda açylan türk sürüjüleriniň Türkmenistanyňky problemalary adly forma galdyrılan tesirleriň birine bolsa Şöhrat adly dinleýiji men türk sürüjüsine gaty gynanç bildirýän. Sebäbi bizim sürüjü Türkiýe ýük taşıýas. Biz bu ýerde arkaň gezip bilýäs tesir galypdyr. Hawa türk ýük ulagy sürüjüleri Mustafa we Murat anha siz şu wagt Türkmenistandan Türkiýe ýük getirýärkäňiz ýolda düşlän ýeriňizde Azatlyk radiosyna interwýu berýäňiz. Gelin ondan söhbetdeşigimizi şeýle alyp baralyň. Size sowallary kärdeşim Sehra bersin. Siziň berjek maglumatlaryňyzy men dinleyijilerimize terjime etip bereýin. Tamam, olur. Tamam. İlk bilen ýanky tesir baradaky pikiriňizi öwrenmek isleýäs. Leyla Yılmaz adly Türkiýe durmuşa çykan bir dinlejimiziň aýdyşýaly siz Türkmenistany halamaýaňyzmy? Biz ülkenin hakkında hakaret etmiyoruz. Ülkenin prezidentine hakaret etmiyoruz. Biz Leyla Yılmaz'ın tesirde aýdyşýaly Türkmenistana ähkirmeçilikli söz aýdamyz ok. Ýurdun prezidentine hem ýaman söz aýdamyz ok. Ýurdun kanunlaryny hem näýleligimiz ýok. Biz diňe
kanunlar çäginde bize döredilen kıyınçılıkları we bize garşy goýulan çäklendirmeleri aýan etmek istedik. Oňa näýleliğimizi bildirmek istedik. Biz Azatlyk radiosynyň üstü bilen diňe Türkmenistanyna türk ýük uly sürüjüleri üçin döredilen emeli kıyınçılıklar we çäklendirmeler barada gurrun bolmak istedik. Men 8 ýyldan bäri Türkmenistana ýüke gidip gelýän, şoň üçin hem ýagdaýlary gaty goýulýan. Sadece kanunun içerisinde bizim yaşamış olduğumuz sıkıntıları dile getireceğim. Ben 8 senedir gidiyorum geliyorum oraya. Biliyorum. Soňky wagtlarda Türkmenistanda siziň ýaly ýük uly sürüjüler üçin näme üýtgedi? Ýani täzelikde girdilen çäklendirmeler barasynda maglumat beräýsiňiz. Sehra bu sorawa sürüjü Murat jogap berjek diýe. Hawa Murat, sen jogap ber, soň sen aýdanyňy men terjime edeýin. Dışarı çıkmayı komple yasaklamışlar. Yani Türkler park dışına çıkamıyor. Türkmenistana ýük uly düşelgelerine sürüjülere daşaryk çykmagy düýünden gadagan edipdirler. Ýagny türk sürüjüler düşelgeden daşaryk çykyp bilen oklar. Düşelgäniň her gapysyna 3-4 sany polis goýupdyrlar. Men wakalara şaýat bolanlaryň bir höküminde sürüjüler toparmazın yol başçysy Mustafa Ağa söz nomatyny berýän. Her kapıya 3'er 4'er polis dikmişler. Baş şoförümüz konuşuyor diyor. Bak görüyor musun? Hawa Mustafa Ağa sizem öz maglumatyny gaýdyň, soň men terjime edeýin. Ekmek almaya gitme yok, sigara almaya gitme yok. Tuvalete bile askerin eşliğinde gidebiliriz şu anda Aşgabat'taki yeni yapılan siteyen kadar. Ýük uly düşelgelerinden daşaryk çörek almaga, çilim almaga iý beren oklar. Hajatkana hem esker bilen gidýän. Edil häzir Aşgabatda täze urulan ýük uly düşelgelerine şeýle çäklendirmeler bar. Bu gaty uly maskaraçylyk. Hiç kim hem şeýle çäklendirmelere garşy näýlelik bildiren ok. Türkiýanyň Aşgabatdaky konsullugyna ýygy giderli jaň edýär. Emma olaryň piňine de däl. Ýük uly sürüjüsi bolanmyz üçin konsulluga jaň eden mahalymy derrew bize şeýle sowra berip başlaýarlar. Derman getirdiňmi? Zenan bilen tutuldyňmy? Ara içdiňmi ýa-da çilim çekdiňmi? Türk konsullugyndan ýük uly düşelgesine durulgysyna gelip bize goýulan çäklendirmeleri ýerine görmegini istedik gören hiç kim gyzyklanmadam. Iň azyndan ýük uluglarynyň durulgysyna bir gelip görse bizim göwnümüz üçin gowy bolardy. Türkmenistanyna gynansaňam üýe tutup ýagdaýy düşündirip kömek sorap biljek başga ýerimiz ýok. Türkmenistan'da da biliyorsun kimseye gidip de biz derdimizi anlatabileceğimiz bir kurum yok. Ýük uluglarynyň durulgysyndan daşaryk çykaran oklar diýdiňiz welin para berip daşary çykjak bolanlar ýa-da çykanlar barmy? Yok abicim yok kesinlikle dışarı çıkış yok. Yok, düýmünden daşaryk çykaran oklar. Men pikirime görä bu ýagdaýdan ýurdun prezidentiniň we jogapkar ýolbaşçylarynyň habary ýok. Gynansaňam ýurtda korrupsiýa düzgüni agalyk edýäni üçin men pikirime görä bu täze çäklendirmeler türk ýük uly sürüjülerinden aýlagly manada para almak üçin oýlanyp tapylan bolmaly. Biz Türkmenistana turist hökümine gelmäge gidemizok. Biziň Türkmenistana ýük akiden mahalymy alýan wizamyzyň möhleti owal 15 günni. Inni bolsa 10 güne çenli azaldyrly. Biz şu wagt 5 ýük uly bolup tirkeşip gelýäs we 5-imiz hem şeýle ýagdaýlara şaýat bolup bulary başymyzdan geçirdik. Burada 5 arabayız. 5 arabanın 5'i de hepsi aynı sıkıntı yaşayan insanlar. Sekra, Muradam öz pikirini goşmak isleýär. Hani Muradam dinläli, soň men oň aýdanlaryny terjime etip bereýin. Ver taksiciye parayı. Taksici ne alacaksan alsın gelsin. Ya taksici ne bilecek benim ne yiyeceğimi ne alacağımı. Polisler taksiçe berip puluny. Näme almaly bolsa alyp gelsin diýerler. Taksiçi nerden bilsin men näme içýänimi, nämeni halaýanmy, halamaýanmy. Ondan soň alyp gelen iň içkisi 30 manat bolsa menden 50 manat aljak bolup dyrjaşar. Malzeme 30 manatsa bana diyecek 50 manat. Söhbetdeşler ýük ulaglary durulgasynyň daşyna çykmak gadagançylarynyň sebäbi Türkmenistanda dolar barasynda girdilen çäklendirme bolup bilermi? Siz şeýle çäklendirmäniň sebäbini sorap anyklajak bolup gördüňizmi ýa-da siziň pikiriňizde görä munyň sebäbi näme bolup biler? Ben anlamıyorum yani insanların şehir merkezine gidip de bir yemek yemesi, kafede oturması. Men bu ýagdaýyň sebäbine aklym çatanok. Ýük uly sürüjüsiniň düşelgeden daşaryk çykyp şäheriň merkezine gidip restoranda iýip içmegi ýa-da kafede oturup dynç almagyny gadagan etmegiň sebäbini düşünip bilemok. Daşary ýurtdurlary aslynda öz ülkene goý bermeli. Has köp valyuta soğup ýurda girdeji getirer ýaly. Özüňiz bilýäňiz, Antalyada türkler daşary ýurtdurlaryň valyutalaryny soğumak üçin olara nähil goýçameleşýärler. Men bu gadagançylygyň manasyny düşünip bilemok. Türk ýük uly sürüjüsini öz erkine goý ber. Goý olar iň azyndan 100-200 dollar pul soğsunlar. Ýurduňa girdeji getirsinler. Eger biz bir kanun işedýän bolsak, onda gurrun ýok. Bizi derrew tutsak edin ýa-da deport edin. Kanuna garşy hereket eden mahalymyz onuň jerimesini çekmäge biz razy. Ýöne gödüňine getirip görün. Garawanyp gelmäge ruhsat beren oklar. Häl kaýdyşym ýaly hajatkana gidende de ýanynda polis ýa-da esker gidýär. Men olaryň aňynda nähil düşünjäniň bardygyna göz ýetirip bilemok. Umumyň ýurtda erkinlik ýok. Öz halkynyň hem erkinligi ýok. Ýanky tesirde Leyla Ýylmazyň hem aýdyşýaly. Ýöne şonda da Azatlyk radiosynyň üstü bilen ýagdaýy aýan eden mahalymyz biraz jyňam bolsa düzeler diýip umyt etdik. Aslynda Türkmenistan gaty gowy ýurt. Ýöne ýokary gatlak durmuş şertlerini hazam yaramazlaşdyrýar.
deport yapıyorsun yap. Razıyız. Kanunlar dışına çıkıyorsak tamam. Ama düşün ya, bir yemek yemeye gidemiyorsun. Böyle bir zihniyet olamaz yani ya. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri